Gepleýär Azatlyk radiosu. Öňüde saglyk hormatly dinleýijiler. Pragadak studiýada hepdäniň jemgy gepleşigimiz bilen men Sehra. Gepleşigimiziň başynda bu hepde Azatlyk radiosynyň web saýtynda iň köp okulan, dinlenen makallalar we iň köp tomoşa edilen videolar barada maglumat bereriz. Ten sevdasında ayıplanyan Türkmen denananyň deportasiýa edilýändige, Stambulda aýaly ýitirim bolan türkmen migrantynyň kömek gözleýändige, Berdimuhammedowyň ogluny prezidentiň kakasy Mälikguly Berdimuhammedow adynaky medalyň berilendigi baradaky makalalarymyz iň köp okulanlaryň başynda ýerleşdirilipdir. Şeýle-de Aşgabatda ulaglaryň içinde alajalary asmak barada taýýarlan makalamyz hem okuyjylarymyz tarapyndan köp okuldy. Bu hepde iň köp dinlenen söhbetdeşliklerimiziň ten sevdasyna ayıplanyan Türkmen denany deportasiýa edilýär at bilen çap edilen makalamyz çekýär. Şeýle-de okuyjylarymyz Berdimuhammedowyň ogluny prezidentiň kakasy Mälikguly Berdimuhammedow adynaky medalyň berilendigi, Stambulda aýaly ýitirim bolan türkmen migrantynyň kömek gözleýändigi baradaky gepleşiklerimiz köp dinlendi. İň köp tomoşa edilen video maglumatlarymyzyň başyna Türkmenistanyň we türkmensanlaryň durmuşy bilen bagly gyzykly pursatlary şekillendirýän hepdelik fotoseriyemiz çekýär. Moskwada dutaryň owazy ýanglandy. New Yorkyň mekdep awtobusyna hüjüm edildi at bilen çap edilen videolarymyz hem okuyjylarymyz tarapyndan iň köp tomoşa edilen videolaryň hataryna girdi. Bu hepde iň köp görüň edilen tesirçi ýa-da kommentçi çeken gepleşiklerimiziň makallalarymyzyň başyna Aşgabatda ulaglarda alajalar asmak edildi diýen at bilen çap eden makalamyz çekýär. Hormatly arkadagatly rubrikamyzy ýurtda turizmiň ölýändigi barada okuyjylarymyzyň birinden gelip goşan hat we Berdimuhammedowyň ogluny prezidentiň kakasy Mälikguly Berdimuhammedow adynaky medal berildi atly makalamyz hem okuyjylarymyz tarapyndan iň köp tesvir ýazylan makalalaryň hataryna girdi. Hormatly dinleýijiler, sizi hem azatavar.com web saýtymyzdaky çekeleşiklere goşulyp öz pikir garaşlaryňyzy aýtmaga çağırýarys. Azatlygyň e-mail adresi metbugat e-mail belgisi gmail.com. Bize ýazyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiňiz dogly gizlilikde saklanır. Metbugat e-mail belgisi gmail.com. Hepdäniň jemi gepleşigimize başlaýarys. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow ýurdun dürli pudoklaryna gazanylan ösüş depkinleri baradaky sanlary dinläp, döwlet ýolbaşçylarynyň ençemesine käňç yglan etdi. Türkmenistanyň ykdysadyýetiniň pudoklarynda şu ýylyň 10 aýynda alınıp barılan işleriň netijelerine bagşlanyp 1 noýabrda geçirilen ýygynyň başynda Ministrler Kabinetiniň başlygynyň orunmasary Muradow ýurdun durmuş ykdysady ösüşiniň netijeleri barada hasabat berdi. Resmi metbuatda jemi içerki önüm 6,4 götürüm. Şol sanda senat pudonuny 3,9 götürüm. Guruluşykda 2,9 götürüm. Ulag aragatnaşyk ulgamda 11,1 götürüm. Owa hojalygynda 4,9 götürüm. Hyzmatlar ulgamda 9,7 götürüm. Artdy we bölük satu harit dolanşygynyň möçeri 2016-njy ýylyň degişli döwri bilen deňeşdirilende 18 götürüm ýokarlandy diýilýär. Bu hasabatlar dinläp prezident Berdimuhammedow wezipe borçlaryny görnejä ýerine ýetirmän gözegçilik edýän pudoklarynda işleri talaba laýyk ýola goýmandygy üçin diýip ýurdun ýangyç energetika toplumynyň başlygy Maksat Babaýewa käňç yglan etdi. Ýoksa bolmasa Babaýew geçen ýylyň degişli döwri bilen deňeşdirilende ýurtda tebii we uğurdaş gazy çykarmagyň ösüş depkininiň 106,3 götürme, mawy ýangyjyň eksportynyň ösüş depkininiň 106,4 götürme, maýy goýumlaryny özleşdirmegiň ösüş depkininiň bolsa 119,12 götürme deň bolandygyny habar berdi. Mundan başga Türkmen lideri 10 aýyň netijeleri boýunça bellenlen mailnamalary we wezipe borçlaryny görnejä berjä etmän ýolbaşçylyk edýän birleşigi boýunça önümçilik tawşyryklarynyň ýerine ýetirilmegini üpçün etmändige üçin diýip adyk senaty döwlet birleşiginiň başlygy Maksat Ananepesova käňç, Demirýol ulaglary ministri Derýaguly Bäşimow hemde Deňiz we Derýa ulaglary döwlet gullugynyň başlygy Amanmurat Gurdow bir käňç yglan etdi. Ýurdun ýangyç
başlangıç energetika toplumuna bolşýaly soňky 10 aýyň dowamında demir ýol uloglary ministrliginde hem ýük daşamakda ösüş depgininiň 103 göterme, ýolawçy gatnatmakda 101,2 göterme deň bolandy aýdyldy. Türkmen medeniýetinde bir tarapdan ýurduň durmuş ykdysady ösüşinde üstünlikleriň gazanlandy aýdylyp, beýleki tarapdan hem döwlet ýolbaşçylaryna käýinçleriň paýlanmagynyň anyk sebäpleri barada jikmejik maglumat berilmedi. Şol bir wagtyň özünde çarşamba güni geçirilen hökümet maslahatynda wezipesinden hyýanatçylykly peýdalanyp, uly möçörde para alandy aýdylýan dürli wezipeli adamlar barada hem durulup geçildi. Türkmenistanyň ykdysady jenaýatlere garşy göreşmek baradaky döwlet gullugynyň direktori Mehmet Han Çakyýew Berdimuhammedowyň tawşyrygy boýunça käbir idara kärhanalarynda şol sanda Renesans kampaniýasynyň ýurtdaky şahamçasy boýunça derňew işleriniň geçirilendigini aýtdy. Türkmen Hime Döwlet Konseriniň buýurmasy esasında Mary Karbamid zawodunda ýerine ýetirilen gurulşyk işleriniň ahyrky tölegi we kepillik ulanýş döwrü üçin kampaniýanyň ýurtdaky şahamçasynyň täjirçilik boýunça hünärmeni Begenç Begenjewiň zawoddan alýan karbamid önümini ýerlemekde wezipesinden hyýanatçylykly peýdalanyp, uly möçörde para alandygy Türkmen telewiziýasynyň maglumatynda bellenilýär. Türkmen Gaz Döwlet Konseriniň ýöriteleşdirilen gurulşyk gurnama önümçilik birleşiginiň Türkmen Gündor Newit gurulşyk trestiniň dolandyrjysy Tagaýewiň wezipe ygtyýarlyklaryndan hyýanatly peýdalanyp, ýolbaşçylyk eden kärhanasynyň alyp barýan gurulşyk gurnama işlerine kömekçi potroçy hökmünde hususy taraplary çekmekde, olardan uly möçörde para alandygy anyklandy diýilýär. Türkmen medeniýetinde jenaýatçylykly hereketler boýunça derňewleriň dowam edýändigi aýdylsa-da, jenaýat edenlikde aýplanýan şol adamlaryň etdi diýilen jenaýatynyň nähili we haçan anyklanandygy hemde gürrüň edilýän paranyň puluň möçöri aýdynlaşdyrylmaýar. Hepdäniň jemi gepleşigimizde türkmen aktivistiniň ejesiniň kwartirasynyň daşlanmagy baradaky maglumatymyz bilen dowam etdirýäris. Oktyabr aýynyň 28-den 29-na geçilen gece adam hukuklary boýunça Türkmen inisiativasy toparynyň başlygy we Kronika Türkmenistan neşriniň redaktory Farid Tuhbatulynyň Türkmenistanaky ejesi Halida Izbastinowanyň kwartirasy nämälim adamlar tarapyndan daşlandy. Farid Tuhbatulyn 2 noýabrda Azatlyk radiosyna beren interwýusynda wakanyň netijesinde ejesiniň Daşow şäherindäki merkezi bir mikroraýonda ýerleşen kwartirasynyň penjireleriniň döwlendigini aýdyp, Izbastinowa hiç ziyan yetmese-de soňu bilen onuň öýüne tiz kömegi çağırmaly bolandygyny gurrun berdi. Şol saat 2-3'lerin arasında bolan waka ol uhlap ýatyr, şeýle ýagdaý bolupdyr. Ol elbetde ýeki öz ýaşy, hemde ýaşly adamlar 76 ýaşynda Hudaýa şükür. Şol gorkup sade başta goňşularyny turupdyr, sebäbi oň telefonu ýoňundan kesikdi. Bir şowynyň öýlen kestirler telefon, goňşulardan jaň edip polisiýa çağırdyk. Ondan soň ýene de şol şefaat kömegini çağırmak bolupdyr, sebäbi oň tawlenýesi özüni hem gowy duýman doktorlar çağırdyk. Okul edip zat töňäli ýagdaý bolupdyr. Diýip Tuhbatulyn aýtdy. Bu wakadan soň has takygy 3 noýabrda adam hukuklaryny goraýjy halkara guramalar Türkmenistanda grajdan aktivistlerine görkezilýän basyşlary ýazyryp çykyş etdiler. Şeýpde okyjylarymyzyň arasynda gyzyklanma döreden ýene bir maglumatymyz bilen gepleşigimizi dowam etdirýäris. Hepdäniň dowamında Türkmen häkimetleriniň paýtaxt Aşgabatda ýapyk binalarda we söwüş sunaty boýunça 5-nji Aziýa oýunlarynyň keşfini beýan eden Wepaly lakamly Alaway itiniň ýadygärligini dikmek barada maslahat edýändigi hakda geçiren söhbetdeşligimiziň dolu görnüşini efire berip bilmedik. Biz okyjylarymyzdan gelip goşan haýyşlar esasında ýanarda halkara ekspertler merkeziniň ýolbaşçysy Türkmen atşynasy Gellik Härizow bilen gaýtadan söhbetdeş boldyk. Men geçen saparka ağzaşım ýalak, näme ýadygarlyk diýilen zat erbet zat däl, ol gerekdirem ýurdun içine. Ýöne ilki bilen beýleki tohumlar bilen garyşdyrma, läl bilen kanun döretmeli, ne etmeli işi hökümetiň. Ondan şerhet içinden ýapykda daşyndan açyk. O näme diýdigim bolýar? Häzir beýleki tohum itler daşyndan içine girip bilýärler, hem garyşyp bilýärler, emma birinkileri çykaranatlar. Ikinji mesele. Üçüncü mesele de ýanky bizim itlerimiz, bizim sunuwatumyz bütün dünýä ýaýrady bolýan, şonu daşynda da goramany oňormaly, ilki bilen
şol medeniyetin çıkan yeri Türkmenistan, Özbekistan, Kazakistan, Kafkaz beýlekler. İlki biline häzir bular bärde ne Türkmen itlen gulugyny guruny kesmek gadagan niýlen meseleni çykarýarlar. Emma biz bolsa o zatlaryň näme üçin edilýänini düşünýäs. Şo bolmasa o janawarlar onuň möjek yaralaryny wagtyna yarazy bitene. Ya şo meseleni çözmeli. O Ýewroparlamenta çykyp şo diýilýän mesele näde urdugyny düşündirmeli. Sebäbi ol aýratyn döwletleriň, başga döwletleriň medeniýetine edilmeli işler. Şu men pikirimçe ol. Heykel emerbetde ýöne heykel näme ol daşdyr da ýöne. Gella gepleşigimizde gatnaşyp beren maglumatlaryňyz üçin köp sag bolun. Bolýa sag bolun, salamat bolun. Hepdäniň jemi gepleşigimizde halkyň sesi bilen dowam etdirýäris. Türkmenistanyň hökümeti bir tarapdan türkmen daýhanlarynyň ýurdun harmanyny 1.050.000 tonnadan gowrak paýta tapşyryp, şertnamalaryň borçnamalaryny ýerine ýetirendigini öýlan etse, beýleki tarapdan kärenetçiler bilen hasaplaşyklaryň öz wagtynda geçirilmeligi barada tekrarlaýar. İmamunyň bilen bir wagtda ekin meýdanlaryna akyp paýta hasylynyň heniz doly ýygylyp alynmandygy, üstesine paýta ýygymyna döwlet işgärleri bilen bir hatarda mektep okuwçylarynyň hem çekilýändigi barada Adatlyk radiosyna maglumatlar gelip goşýar. Bu döwürde döwlet işgärleriniň bir gün işlemeli bolsa beýleki gün paýta ýygmaly bolýandygy, munyň netijesinde döwlet edaralarynyň işinde hem käbir bökdöşlikleriň ýüze çykýandygy aýdylýar. Bu barada Türkmenistanyň habarçymyz Sultan Açylowa Daşow vilayatynyň Türkmenwaşy etrabyndan pensioner Baharul daýda bilen söhbetdeş boldy. Näşe paxta ýygym möhüminde edara kärhananyň işgärlerini paxta ýygymna ekdilýär diýilýär. Şu ilat üçin nähil kynçylyklar döretdi. İlat üçin ýaman kyn bolýar. Bir gün işlemeli, bir günem paxta gitmeli. Paxta gitmesen bolsa, ya ardan ýazdyýar, ya çykdyýar. Günde 30 kilo, yarım stavkalara, bir stavkalar 60 kilo, bereke mahal 30 kilo bolmaýar. Soň üstüne pulunu berdiýär. Ya 60 kilo bolmaýar, üstüne pulunu berdiýär. Ana bir gün işlemeli, bir günem paxta gitmeli. Ýa-ni şo, näşe mysal üçin 30 kilo derek 25 kilo ýagsaň, bermeli normana ýetmeýän 5 kilonyň pulunu näçeden alýarsyň? Bir kilosyna 20 tenge tölemeli. 25 bolsa, şunu 30 etmeli. Üstüne soň 1 manat bermeli de 30 etmeli şonu. Şu üstü dolmasa eden ýoklar olar. Üstüni doldurmaly 1 manat bermeli. Şu her kilosyna 20 tengeden tölemeli. Indi şo 1 manaty kim alýar? Kilosuna 20 tengeni kim alýar? Edara ýolbarçysy alýar. Özüm satyn alýan diýär da, üstüne kiminiň pulunu tölemeli. Bana 60 kilo diýse ya 40 kilo terk elýärler. Ýani şonuň üstüne berdiýär. Ana bir işiň çykanda bir edara barsaň ya bir isparapkam ya bir hassahana barsaň, bir doktor tapylsa bir doktor tapylmaýar, ya bir kızgın etip barýan, ya bir yamarak kesel bolup barýan. O gün meni bir yegenim şundan 40 gradus kızgın bilen barıpdyr. Onu men sana garajak da diýip, izine iyi beripdir. Meniň inemiň ahtagy bolýar. Hassahanada. Şu lokmalaryň paxta gidip ýerinde bolmaýan wagty bolýarmy? Paxta barsaň paxtada men diýip paxta menne iki elim bam, bir borda bir örde kalýar diýip yüzüňe dogry aýtdy olar. Ýaýynda bolmasa aýtdy, ýok diýär. Ya bir uçaska giden bolsam, wagtynda gelen ýok. Şu erter giden bolsa, onu keselem soňam abed etjek bolýam zat etjek, wagtynda tapylmaýar şolar. Hassahana barsa doktor ýok. Başga ýerlerde nähelik şol näsabetlerde ýa bir häkimliklerde ýa öý problemlerinde spravka zat gerek bolýar. Şular ýaly halk nähil kösenýär. Şolar wagtda mana şunyany barsalar tapylmaýar. Bugün barsa erte geldi ýa bir gün geldi ýa köçä gitdi diýär ýa paxta gitdi diýär. Şunyan diýip ýanynda bir iki sany adam bolsa, şu işimizi bajarjak ýok şo gün. Soň gaýtyp gelmeli bolýar. Başga zat ýok. Daşow vilayatynyň Türkmenwaşy etrabyndan pensioner Baharul daýda bilen geçirilen söhbetdeşligi dinlediňiz. Eýse paýta ýygymy size we siziň çağalaryňyzyň durmuşyna nähil täsir ýetirýär? Bize bu barada ýazyň, telefon ediň.
Gepleyer Adatlyk radio. Hormatly dinleyijiler, hepdeniň jemini Aşgabatly ýazy Amanrat Bugaýew bilen söhbetdeşlik esasynda dowam etdirýär. Söhbetdeşligiň temasy Türkmenistanyň magtymly günleriniň ýa-da magtymlygynyň sygyryet günleriniň üýtgedilmeginiň peýdaly ýa-da ziýanly taraplary bar. Amanrat ma'lum bolýaly magtymly günleri, magtymlygynyň sygyryet günleri may aýyna bellenip gelinýärdi. Şu wagtçany 70-nji ýyllardan bäri. Indi şu gün üýtgedilýär. Türkmen dörejilik intelligensiýasynyň şu däw magtymly günlerini may aýyna geçirmek däw üýtgedilýär. Olar magtymly günleri nädip may aýyna bellenip başlandy? Şu arada gördiňizmi? Magtymly günleri 1975-nji ýylyň may aýyna ilkinji gerek bellenildi. Edil şu döwürde de magtymlygynyň häzirki magtymly şaýyrynyň ornunaky ýadygarlygynyň da bina edilen ýa bir kil bolupdy. Şoňa näreke ýygnanyp 75-nji ýylyň maýyna ilkinji gerek magtymlygynyň poeziýa gulleri geçirildi. Ol gitdiňçe kämilleşdirildi. 1977-nji ýylda eýýäm magtymly gullerini 19-njy maýda geçirmeklik bu Türkmenistan esleriniň ýokary sowet tarapyndan ýörüýte perman esasynda karar esasynda berkidilipdi. Özüm şoň magtymlygynyň şygyryetiniň bayramçylygynyň geçýän günem bayramçylygyň açylşyndan başlanyp ahyryna çelli Türkmen telewizionyasynda gün arnyp görkezilýärdi. Ýogam bolmasa o döwürde bu akýar bir kämil tehnika da ýokdy. Şol PTS dip bir maşin mady. Ine şol magtymlygyň ýadgarlygynyň ýanyna gelip şu PTS-iň üstüne telewizioniýa berilýär şu gepleşik. Ýene bir bellemeli ol magtymly güni paýtagtda 2 gün geçirilýän bolsa ýurt boýunça bir hepde dowam edýärdi. Sebäbi magtymlygyň geçirilmegine 10 gün bir ay galanyna eýýäm sapanalarda afişalar taýýarlanyp her oblastda uğradylýardy. Meselem haýsy şahirler şu ýere barjak, hasan çykyşlar edil teatr truppasynyň gastroly barşýar edilip ulusy aýan edilýärdi. Bir ulu bayramçylykdy, ikrar edilen bayramçylykdy. Özüm bayramçylygyň paýtagtda geçýän güni ýurdun iň ýokary derejedäki ýolbaşçylary hökman gelýärdiler. Olar bilen şolar magtymlygynyň ýadygarlygyna gulletdep goýýardylar. Ondan soňra bagşladanlar diýjekmi, şahir ýazdylar diýjekmi, magtymlygyň ýadygarlygynyň ýanyna uly kitap sewdasy edilýär. Adamlar awtorlardan şol poeziýa bayramçylygyna magtymlygynyň şygyryet bayramçylygyna gatnaşýan ýaz şairlerden awtor ýazdyryp kitaplaryny ýadygarlyk üçin alýardylar. Bir ýazgysynam uly hormatly okuyjysynam bir üýtgeşik bir tolgundurjy pursatdy. Ýoşun ondan Amanrat şu may aýyna bellenmegi magtymly günleriniň şygyryet günleriniň näme bilen bagly? Ol ýeden sönüp bir kesilen zat sebäbi may aýyna Türkmenistanyň şertlerine adamlaryň elleriniň işden bir biraz boşaýan nöwri. Meselem o döwürde häzirki ýaly gally däne eklenokdy ýöne oňa derek gowa çekişi häzirkinden güýçli dep bunna bolmasa pestelline şol daýhan eýýäm martyň aýagyna apreliň dowamyna gowaçany ekip on ilkinji göwörçlerini alyp birneme ellen işiniň boşaýanyny urdy. Ýa-da ýazlygy bolsun sarwadarlaryň da ýazlygdan owalara göçüp gelýän günlerine gabat gelýärdi. Ýa-da mekteplerde ýokary okuwçylaryna da okuwlar tamamlanyp diňe şol egzamillere watlary taýinlik bardy. Şo bayramçylyk gatnaşyk okuwça studenti mektepden ýa-da ýokary orta okuwçylaryndan urusat almak gerek belli. Egzamin günüň birinji ýarmyna bolsa bayramçylyk adatça günüň ikinji ýarmyna başlanýar. Hatda şol mektep okuwçylary studentlere markay gatnaşyp bilýärdi. Şeýdip bir ähli halkyň bir gatnaşmagyna amatly döwür diýip taýlanýar. Onuňda şol may aýynyň 2-nji 10 günlük Türkmenistanyň köplenç ýaz pastanyň paýawlayan, tamamlanmak golaýlayan wagty öňe her näçe bolsa zokrama bolanokdur depäňdeşik gelýän. Bir ýagdaýlaryňda hemmesi giýdil çönüp bir kesip hasawalnypdy. Bir ýazgylar saýyldy bilenem. Beýleki dörejilik paýawlaryň maslahat etdiler 75-nji ýylda. Soňundan şuna telewizioniýanyň, radionyň ýolbaşçylaryň çağırlypdy. Olary da salasanypdy. Näde şuny magtymlygynyň mertebesine laýyk geçirmeli bol. Juda ýöňünden arad edilip, ýedil çölüp bir kesilip amal edilen işdi. Aman radni
magtymly günleriniň şu ýakymly may günlerinden Tomsun ortasynda 27-nji iýuny ysy günlere geçirilmegi peýdaly boldymy ýa bu bayramçylyk üçin magtymly günler üçin ziýanly boldymy? Umuman edil sualına cevap vermeli olsa biz da ziyarlı oldu. Sebebi eyyam yurtta kallar o gidiyor yurtta beyleki işlerinde o hozolu işlerinde gayri işlerinde da ulu depkinle yayvanlayan vakti. Ondan sonra benim oldu maktımlı günleri şol maya ayında maktımlı günlerini geçirmek bildiğine Türkmenistan'da da bir dünya boyunca da ıkrar edilen günlü. Ya da aynı bir İran'da Türkmen tekrarda da Afganistan'da da hatta Irak'ta, Şam'da, Suriye'de yani Türkiye'de ya olmasa Türkmenlerin bir kurunç yaşayan yer olan Rusya Federasyası'nın Stavropol ülkesinin Türkmen rayonunu, Nevtokum rayonunu, Mahtımulu'nun Payedi bayramçılığının belirleyen onu 77. yıl bu atam 2017. yıl 40 yıl beri bir kanun esasında belirleniyor. Anırdı 75-76 yıl olsun 43 yılın bayramçılığı bir umuman Mahtımulu'nun döröcülüğüne hormat koyan ehli Türkmenin, dünya Türkmenlerinin de elinden bayramçılığın alını oluyor. Amanrat, sizin deyişiniz ýaly bu karar ýagny magtymly günlerini maýdan iýun aýyna geçirmek beýle oýlanşyksız bolsa, bu näme üçin beýle edilýär? Sizin pikiриňizçe munyň aňyrtynda nähili maksat ýa sebäpleri bar? Beýik sahyryň paýeje bayramçylygynyň ol Tomsun depäň gaýnatyp gelýär ıstullaryny geçirilmegi bir magtymlygyny söýýän, fiýleýän, ony tumurwag edip boýnundan asylýan okuyjynyň ýylynyň peýdasyna däl bir siýasy mähsul üçin edilýän zatlar. Sebäbi 27-nji iýuny adatça soňky 5-6 ýylyň dowamyna medeniýet günleri bellenýär. Şondan 2 gün soňra da häzirki döwlet başçylygynyň doglanuny ine şol bir-birine sepleşip gitdiňilen niyet bilen edilen bolsa gerek. Negerem bolsa çakymda ýalňyş däldir sebäbi meňem bir pikirimde bir şeýle pikir edýän adamlar başga da kan. Ýoksa hormatly dinleýijiler, Aşgabatly şahyr Amanrat Bugaýew bilen magtymly günler barada söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Eýsem magtymly günleriniň may aýyndan aýrylyp Prezident Berdimuhammedowyň doglan günlerine golaýladylmagy barada siz näme pikir edýäňiz? Bize ýazyň, telefon ediň. Öz sebitingizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, bize hat ýollaň. Metbuat, email belgisi gmail.com. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiňizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň. Biz hem habar bereriz. Metbuat, email belgisi gmail.com. Gepleýär Azatlyk radiosu. Hepdäniň jemy gepleşigimizi owan depterimiz bilen dowam etdirýäris. Türkmen häkimetleri import edilýän harytlary azalyp, eksportyň möçürini artdyrmak, daşardan getirilýän harytlaryň öwüzini tutjak önümleriň möçürlerini ýokurlandyrmak çäreleri barada resmi metbuatda wagtal çykyş edýärler. Soňky aýlarda owan sanyň bazarlarynda Türkmenistanda öndürilen harytlaryň şol sanda süýjü kökeleriň, gapgaç ýuwjy serişdeleriň, dürli şireli suwlaryň barha artýandygy habar berilýär. Bu barada Kabulla habarçymyz Şamir Dangulum radyonyň taýýarlan maglumatyny bilelikde dinläliň. Awganistanyň bazarlarynda Türkmenistanyň önümleri hem gün saýyn köpelýär. Azyk emy satylýan dukanlarynda hem Türkmenistanyň önümlerini kän görmek bolýar. Dukandarlyga diýen Ahmet Türkmenistanyň önümlerini özüniň köp alyp satýanyny aýdýar. Mami ajnase Türkmenistana meharim mefreşim. Muhammed Nebi'nin aýdyşyça Türkmenistanyň önümleri Kabulda üren köp. Türkmen önümlerini halk gowy görüp alýar. Türkmenistany mawady Sidade Kabul kar ki bihir ýerde tolu dukany kessa. Supermarketlerde hem Türkmenistanyň önümleri satylýar. Hacı Muhammed İsmail'in aýdyşyna görä Türkmenistanyň önümleriniň bahasy hem ýagdaýly. O Türkmen önümleri Awganistana köp gelse gowy bolar. Hava ba bizleri satıyoruz, katı qovu satılıyor. Baha yağdayı katı qovu, merdimin gücü yetiyor. Türkiye'den ya İran'dan ya başka yerden gelenler 15-20 kısımda geliyor da. Türkmenistan'da näme önübesi yanmasa şera getirseler, ana o suratta katı qovu bolar. Meyvesi ve eğer hazır gelen suratında katı qovu satılacak. Bera Pakistan tacirleri geliptir öz meyvesini satmana. Türkmenistan özün baran, gören, içip gören katı qovu içimlikleri var. Çünkü Türkmenistan'ın hazır bir yerde önümüne şu millet
tanıydı. Qatı qowu önümleri var. Xeyli qowu peydale. Şonun üçin hem her önüm hem satılar. Türkmenistan'ın önümleri dünya standardına barabar. Türkmenistanda öndürülen kökelerin we süýjilerin köp satylýanyny Nejibulla aýtdy. Men adım Nejibulla, Kabulda dukandar men. Çeklidi var, kulçesi var, biler satyos, 200 kartan Antuydan diletçiyoruz. Biler berden mandaydan bolsam alamız ýok. Antuydan diletçiyoruz, çeklidi, kulçe we zatlaryny diletçiyoruz şeýle. Köp alyn ýere. Türkmenistanyň önümlerini özleriniň gowy görüp alýanyny Abdulgany gurrun berýär. Hawa alýar, kulçesi var, süýjüti var. Türkmenistanyň esel diýip, Türkmenistandan diýse gowy diýip alýar, ýýär. Türkmen gurşan diýse has bir agza süýjüde ýer. Başga nemeden aljak bolamyz ýok. Süýjüsem ýaxşy, kulçesem gowy mazadar. Kabullak habarçymyz Şamerdan Gulmuradynyň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Şunun bilen hepdäniň jemi gepleşigimizi geçirip gutarýarys. Ýeniki efir tolkunlarynda duşýança hoş sag bolun.